Salam mehriban tamaşaçılar. Bugün size Türkmenistan'ın raýatlarynyň pasportyny resmileşdirmek, daşar ýurtda bolýan raýatlar üçin wajyp maglumat ýetirmek isleýär. Ýagny Türkmenistan'ın raýatlarynyň pasportyny resmileşdirmegiň we bermegiň tertibini, ondan peýdalanmagyň kadalaryny ulanmak boýunça gözükdirjini tasdiklamak hakynda buyruk kabul edildi. Bu gözükdirji bilen Türkmenistanyň çäginden daşarda hemişelik ýaşaýan raýatlar ilkinji gezek pasport almak barada düzgünler hem kefiyetlenildi. Türkmenistanyň çäginden daşarda hemişelik ýaşaýan raýat ilkinji gezek pasport almak üçin şeýle hem pasportyny çalışmak ýa-da gaýtadan bermek üçin hemde 25 we 45 ýaşa ýetene pasportyna ýaşyna laýyk gelýän suratyny geçirmek üçin Türkmenistanyň daşar ýurt döwletlerindäki diplomatik wekilhanalarynyň ýa-da konsullyk edaralarynyň üstü bilen ministrlige arza bilen ýüz tutup bilerler. Pasportlar taýýar bolanda ministrlik Türkmenistanyň daşar ýurt döwletlerindäki diplomatik wekilhanalarynyň ýa-da konsullyk edaralarynyň üstü bilen şol raýata gowşurýarlar. Hormatly tamaşaçylarymyz, bu möhüm buýrugy dolalygyny Atawatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atawatantürkmenistan.com saýtyndan doly okap bilersiňiz.